Haramda Berdimuhammedowyň hilegärlik bilen sada halkyň boynuna takmakçy bolýan hokkosy oymak oyunu baradaky maglumatlar. Ýa-ni ýakynlykda Haramda Berdimuhammedowyň halkara Mastercard töleg sistemasyny girmek barada Irsal bankyna beren görkezmelerini yerli ilan diktatorun nowatdaky bir hilegärlik hokkosy diýip kabul etdi. Adamlar owal Visa kartyna ýatyrylan pullaryny ullanmakdan mahrum edildiler. Haramda tarapyndan dolandyrylýan banklaryň hiç birisine ol pullary konvertasiýa, ýagny daşary ýurt pullaryna alış-çalış etmek halk köpçüligine el yeterli däl. Barıp 2015-nji ýylda Visa kartynyň üstü bilen bir aýyň dowamyna konvertasiýa edilmeli manadyň möçberi 1000 Amerikan dollary diýilip kesitlenipdi. Soňra ýuwaş-ýuwaşdan bu möçber ta 200 dollara çenli aşağı düşürildi. Bulardan daşgary karta ýatyrylan pullaryň gelip çykyşyny iş ýerinden suwutnama spravka, ýagny guwanama bilen tasdiklamaly. Ol spravkalary bolsa, edara ýol başçysynyň we buhalteriýadan, ýagny hasabat bölüminden diňe para peşkeşiň üstü bilen almak mümkin. Galy bersede, Visa kartyny edinmek büdjet edaralarynyň işgärleriniň ählisine el yeterli däl. Habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara görä, saglygy saklaýyş we bilim ministrlikleriniň işgärlerine daşary ýurtlary çykmak hemde agzalyan kartany olara ullanmak näresmi ýagdaýda gadagan edilen. Häzirki döwürde karta bilen diňe haramdagyň ýegenleriniň dukanlaryna hasaplaşmak mümkin. Ýöne ol ýerlerde de satyn alyş möçberi bir günne 50 Amerikan dollary bilen çäklenen. Ýurduň daşyna Visa kartyny arkaýyn ullanmak asla mümkin däl. Köp halatda tölegler kabul edilmeýär. Irsgalyň telekeçip bank bolmagyna garamazdan bu kartany ýurdun içinde we daşyna hiç bir päsgelçiliksiz ullanyp boljaklygyna hiç kim tarapyndan hiç bir kepil ýok. Bu bolsa halky çürkemek üçin haramdagyň oýlap tapan göz boýagçylykly oymak oyunu bolýar. Ey ilahi emine Adan yodu atlanalım